Bu bir gorkynyň alamaty. Hazir muny bärde indi halkyň gözi bilen seretseň, halky gorky salyp oturanda bular. Emma syýasy göz bilen, ýaňky syýasy düşünje bilen seretseň, bularyň ejizleýäniniň alamaty-da bu. Men şeýle diýip düşünýän. Sebäp serediň bu bular indi uly adamlary hem goýup çagalara geçen bolsalar gorky problemesini salmaýa. Bu uly bir gorkynyň halkdan gorkup duranynyň bir yşaratlary bular. Şeýle diýip düşünýän. Elbetde öňden hem bardy çagalary gorkuzmak, emma bu dereje däldi-de çagalary gorkuzmasy bularyň. Bu aslynda bir Üstünligimiz dese hem bolady bu. Halkyňda şulary gorkuzyp gorkuzmasynyň esasy bilen şoň ýaly diýip düşünýän. Ondan soňam ýaňky.